Salam qadırlı ildeşler. Bugünkü gepleşigimizde biz geçen gepleşigimizin izini devam ettirýäris. Ýadyňyza düşýän bolsa, geçen gepleşigimizde biz dileklerimize, dogalarımıza päskelçilik berýän, böktenç bolýan zatlar barada gürrüň edipdik. Bu tema aslında gaty uly bir tema. Şonuň üçin bu gepleşigimizde ýene de dileklerimize päskelçilik berýän käbir zatlar barada gürrüň etmege dogry tapdyk. Gelin häzir mukaddes kitapdan ýene de käbir aýatlary okalyň. Yahya yazılan 1-nji hatyň 3-nji babynyň 22-nji 24-nji aýatlaryny okaýas. Näme dilesek ondan alarız. Çünkü onun buyruklarını berca edip onun halanını edýändiriz. Onun buyruğu bolsa oğlu İsa Mesih'in adına iman etmegimiz, onun bize buyruşy ýaly biri-birimizi söýmegimizdir. Hudaýyň buyruklarını berca edýän Hudaý hem onda galýandyr. Onun bizde galýanyny şundan, ýagny onun bize beren ruhundan bilýäris. Bu aýatlarda Hudaý bize näme diýjek bolýar? İsa Mesih şeýle sözleri aýtdy. Siz şu wagta çenli meniň adymdan hiç bir zat dilemediňiz. Dileň alarsyňyz. Şatlygyňyz dolup joşar diýdi. Häzirki okan aýatlarymyzda ýene de onun adından näme dilesek alarız. Çünkü onun buyruklarını berca edýändiris diýilip ýazylan. Sonra onun buyrukları näme? Onun buyrukları Hudaýyň oğlu İsa Mesih'in adına iman etmegimizdir. Onun bize buyruşy ýaly biri-birimizi söýmegimizdir. Hudaýyň buyruklarını berca eden Hudaýda galýandyr. Hudaý hem onda galýandyr. Nähili täsin ajaýyp zatlar. Ondan näme dilesek alarız. Çünkü onun buyruklarını berca edýändiriz. Bu nähili gaýratly aýdylan sözler. Onun buyrukları näme? Onun buyrukları onun oğlu İsa Mesih'i iman etmegimizdir. Ve onun buyruşy ýaly biri-birimizi söýmegimizdir. Ine Hudaýyň buyruklarının biri. Eger biz bu buyrukları yerine getirýän olsak, onda Hudaýdan näme dilesek, şonu hem alarız. Gadyrly doganlar, şu aýatlara göre, gadyrly ildeşler, biz şeýle gaýrat bilen Hudaýa yüzlenip bilerizmi? Bilýäsmi? Häzir biz şeýle gaýrat bilen ondan näme dilesek alarys diýip bilerismi? Onun iýbereni İsa Mesih'e iman edýäsmi? İman edip iman bilen İsa'nın adı bilen Hudaýdan dileýäsmi? Eger dileýän olsak, onda dilegimiz hökman berjaý bolar. Onun bize buyruşy ýaly biri-birimizi söýýäsmi? Bu sorag bizim her birimiz üçindir. Şol bir hatarda meniň üçindir. Eger men doganymy, görüp duran doganymy söýmeýän olsam, maşgalada aýalymy söýmeýän olsam, ýaşaýan ýerimde goňşumy söýmeýän olsam, çağlarımı söýmeýän olsam, dost ýarlarymı söýmeýän, doganlarymı, garyndaşlarymı söýmeýän olsam, onda men Hudaýyň buyrugyny berja edýänmi? Onda men şeýle gojurly gaýratly Hudaýdan näme dilesem alaryn diýip bilerinmi? Ýok. Bu taýda bir şert bar. Hudaýdan näme dilesek alarys. Eger biz onun buyruklaryny berja edýän olsak, onun buyruklary näme? Hudaýyň iýberene, halaskär Reb İsa Mesih'in adına iman etmegimizdir. Onun adına inanmagymızdır. Ve
Qonşumuzu özümüz ýaly söýmelidiriz. Eger biz kimdir birini söýüp bilmeýän bolsak, ýa-da kimdir birini ýigrenýän bolsak, onda bizim dogalarymyza bökdönç bar, päskelçilik bar. Şol bizim yüregimizdäki ýigrenç, söýmezlik bizim dileklerimize päskelçilik berýär. Biz şeýle gujur gaýrat bilen, ýanky kitapda ýazylşy ýaly Hudaýdan näme dilesek alarys diýip gujur gaýrat bilen sözläp bilmeýäs. Sebäbi hatda biz İsa Mesih'e iman edýänem bolsak, ýene buyrugynyň 2-nji bölümünde bir-birimizi söýmelidiris diýip ýazylan. Eger biz şonu ýerine ýetirmeýän bolsak, onda biz dileklerimize jogap almaýas. Adyrly ildeşler, bu taýdaky aýdylan zat sizin üçin nähili? Hudaýyň iýbereni İsa Mesih'e iman edýäňizmi? Onu halaskäriňiz we Rabbiniz hökmünde kabul etdiňizmi? Goňşuňyzy özüňiz ýaly söýýäňizmi? Çağalaryňyzy, aýalyňyzy söýýäňizmi? Eger ýok bolsa, onda häzir sizin üçin pursat. İsa Mesih sizin üçin ýere geldi. Sizin günäleriniz üçin haçda kan döktü. 3-nji güne bütün adamzadyň aklanmagy üçin ölümden direldi. İsa häzirem dire. O sizin yüreğinizin kapısını kakya. Ona iman edip, gel içeri gir, yüreğimi senin için açyan, gel deyip öz sözleriniz bilen yüzlenseniz, onda o sizin yüreğinize girer. Ve sizin ähli günahlarınızı bağışlar, size təze yaşayış verer, size adamlara olan söýgü verer. Çünkü o size şersiz söýdi. Şol söýgü bilen, şol büyük söýgü bilen sizin de yüreğinize doldurar. Haçanda siz Hudaýyň iýbereni İsa Mesih'e iman edip, günahlarınızdan halas olup, baqy yaşayışa eýe bolan wagtyňyzda, onda siz onun adı bilen Hudaýa dilek etmäge başlaýaňyz. İsa'nın adı bilen Hudaýa dilek eden wagtyňyzda, goňşuňyzy özüňiz ýaly söýen wagtyňyz, onda sizin dileklerinize jogap berler. Bunu men aýtmaýan, bunu Hudaýyň sözü aýdýar. Menin buyruklarımı berca etseniz, mende kalarsınız, men hem sizde deyip Hudaý bugün size yüzlenýär. Gelin dowam ettirelim. Markus'un yazan hoş habarında 11. babın 25-26. ayetlerinde şeýle yazılan. Göktäki ataňyzyň sizin yazıklarınızı bağışlaýşy ýaly birinden öýke kiýnäňiz bar bolsa, dua etmäge duran mahalyňyz siz de onu bağışlaň. Siz bağışlamasaňyz göktäki ataňyz hem sizin yazıklarınızı bağışlamaz. Seredin, ýene bir täsin hakykat. Eger siz dua eden wagtyňyz kimdir birinden öýke kiýnäňiz bar bolsa, ýa-da kimdir birini erwetlik eden bolsaňyz, kimdir biri bilen araňyzda gatnaşyk bozulan bolsa, ve munda sizin günahınız bar bolsa, onda ilki bilen näme edin? Belki size karşı günah edilendir. Siz ol günahkar bağışlamasanız, onda Hudaý hem sizin günahlarınızı bağışlamaz. Dua etmezden öň, Hudaýa dilek etmäge durmazdan ozal, kimden öýke kiýnäň bar bolsa, bağışla diýip ýazylan. Nädip öýke kiýneleri bağışlaman, Hudaýdan bir zat diläp bilýän. Eger dileýänem bolsaň, onda senin dileklerine päskelçilik berýän, bökdönç bolýan bağışlamazlyk senin yüregiňdedir. O sen bilen Hudaýyň arasyndaky gatnaşygy bozýar. Hudaý senin dileklerine jogap berip bilmeýär. Şoň üçin yüregiňdäki ähli öýke kiýnene bağışlap, yürek tämizligi bilen, yürek päkligi bilen, arasalygy bilen Hudaýyň ýanyna gel. İsa Mesihiň ady bilen ähli dileklerine şükür bilen Hudaýa bildir. Ol senin dileklerine jogap berer. Bağışlamazlık bu erwet günädir.
Nähili sana karşı yamalık edilenem olsa, sen onu bağışlamalısın. Eğer bağışlamağa gücün yetmeyen olsa, belki bu senin gücünden artıktır. Belki büyük bir sana salınan yaralar katı uludur. Men bunu düşünýän. Men hem durmuşumda yeňillik bilen her bir zady bağışlap bilýän däldim. Häzirem men üçin kıyınçılıklar var. Bunu öz gücüm bilen men hiç kaçan edip bilmeýän. Sen de bunu öz gücüň bilen edip bilmeýärsin. Belki sen häzir meni dinleýänsiň we diýýänsiň. Sen meniň başyma gelenlerden, maňa salynan yaralary bir bilsediň, onda aýdardyň. Yeňillik bilen bağışlap bolýan zat däldir. Hawa, gadyrly iýleşim, gadyrly dostum, doganım. Belki men senin sana salynan yaralaryň nähili uludygyny düşünüp bilýän däldirin. Emma Hudaý muňa düşünýär. Men bilýän sen öz güýjüň bilen hiç kaçan sana edilen erwetlikleri bağışlap bilmersin. Men hem bunu başarmayan. Emma Hudaýyň güýjü bilen sen özüňe garşy edilen erwetlikleri hökman bağışlap bilersin. Hudaýdan güýç sora, Hudaýdan kömek sora, ol sana hökman kömek eder. Ol senin yüreğindeki ähli yaralarına şifa verer. Seni bu bağışlamazlıktan halas eder. Ve sen gucur gayrat bilen, batırlık bilen Hudaýyň öňüne dilek edip gelip bilýän. Dilek etmege duran wagtynda ilki bilen sana garşy edilen öýke kineleri bağışla. Yoksa öýke kineler senin dileklerine päskelçilik berer. Böktenç olar. Yine de Mattanyň hoş habarynda täsin zatlar var. Bu meni gat hayran kaldıryan zat. İsa Mesih'ten şagirdleri bize dilek etmege, bize dua etmege öğret deyip yüzlendiler. Bu bir gezek bolup geçti. Bunu 4 sany hoş habarçyda yazýar ve beýan edýär. İsa öz şagirdlerine diňe bir yerde nähili dua etmeligini öğredýär. Şeýle wajib zat. Çünkü İsa Mesih'in şagirdleri nähili Hudaýa dilek etmeligini bilmeýärdiler. Olar bunu nähili etmeligini bilmänligi üçin Hudaýdan, ýani İsa'dan soradylar. İsa bize dilek etmeni öğret. Nähili edip Hudaýa dilek edele. İsa olara şeýle dilek edin diýip öğretdi. Bu Mattanyň hoş habary 6-njy babda yazılan. Eger İnciliniz bar olsa özüňiz baştan bir gezek okan. Nähili dilek etmeligini ol öz şagirdlerine öğretti. Şu taýda 12-nji ayatda täsin zatlar yazýar. Bize yamanlık edýänleriň yazıklarını geçişimiz ýaly, sen de bizim yazıklarımızı geç. 14-nji ayatda siz adamların yazıklarını bağışlamasanız, gökteki atanız hem sizin yazıklarını bağışlamaz. Adamların yazıklarını bağışlamasanız, atanız hem sizin yazıklarınızı bağışlamaz. Näme üçin bağışlamaklık şeýle wajypdy? Näme üçin şagirdler İsa'dan maňa dua etmeyi öğret diýen mahaly, olara nähili dua etmeni öğredýär ve şu taýda bağışlamaklık diýen zady şol doganyň içinde görkezýär. Näme bu şeýle wajypdymy? Dua etmek üçin bağışlamaklık näme baglylygy var? Näme üçin şol ýeketäk ýerde İsa öz şagirdlerine dua etmeni öğreden wagtynda bağışlamaklık barada 2 ayat hükman aýdyp geçýär. İçine yerleştirýär. Şol gysgajyk doganyň içine 2 sany ayat bağışlamaklık bilen bagly olan ayatlary şo taýa yerleştirýär. Näme üçin? Sebäbi gaty wajypdy. Siz dua etmeye duran wakalyňyz özüňize garşy edilen öýke kineleri bağışlaň. Yoksa bağışlamasanız sizin dualarınıza päskeçilik olar, böktenç olar. Şonuň üçin İsa Mesih gysgaça öwredýän dilege aslında özü 11 ayattan ibarat. İsa'nın şagirdlerine öwreden dilege. Şol 11 ayatyň 2 sanysi hem bağışlamaklyk barada.
gürrün veriyor. Bu Hudaý üçin wajypdy. Bağışlamazlık bu erwet zat. Köp fiziki güne keselçiliklerin, erwetliklerin bir kökü bağışlamazlıktır. Bağışlaman, öykü kineni yüreginde yıllar boyu götürýän adamlar, ahir soňlary keselçilige, her hili erwetlige duş gelýärler ve ejir çekýärler. Hatta köp adamlar, köp şayatlykları okudum. Adamlar öz durmuşundan gürrün berýär. Fiziki kesellerine şifa tapmadık adamların Hudaýa näçe dile getse de şifa tapmanın bir sebebi olar kimdir birini bağışlap bilmänligi üçindir. Qadırlı doganlar, qadırlı dostlar. Sizin durmuşunuz bugün nähili? Sizin yüreğinizde iğrenç barmı? Sizin yüreğinizde bağışlamazlık barmı? Eger bundan ejir çekýän bolsaňyz, onda häzirin özünde Hudaýyň ýanyna gelin. Bunu Hudaýdan gizlemeň. Çünkü Hudaý bunu bilýändir. Nähili bolsa şonuň ýalyda. Eger söýmeklik kıyın bolsa, kıyındygyny aýdyň. Bağışlamak kıyın bolsa, bağışlap bilmeýän kömek et diýip Hudaýa dile edin. Hudaý size güýç berer. Hudaý size nähili bağışlap, nähili söýmeldigini öwreder. Sizin dogalarınıza böktenç bolmasın, päskelçilik bolmasın. Bu gepleşigimizi yine de dowam ettireriz. Emma häzir men bilelikde sizin bilen, sizin üçin dilek etmek isleýän. Er hakykattan yankı aýdylan zatlarda ejir çekýän bolsaňyz, Hudaýyň ýanyna gelin. Köp adamlar yüreginde ýigrenç höküm süren wagtynda, kimdir birini söýüp bilmän wagtynda, kimdir birini bağışlap bilmän wagtynda şeýle lap keçlenýär adam, hatta dilek etmek islegini de yitirýär. Hudaýa dilek edesi gelmeýär. Näme üçin? Sebäbi yürek yankı zatlar bilen dolu. Ve sizin dogaňyzyň Hudaýyň eşitmeýändigini siz duýýaňyz. Şonuň üçin dilek etmek islegi sizde ýitýär. Çünkü dileklerden gelýän güýji, Hudaýyň güýjini, Hudaýyň dileklere berýän jogabyny duýup bilmeýäňiz. Sebäbi yüreğinizde aşýalyk atap bar ya. Hudaýyň ýanyna gelin. Häzir gelin bilelikde dilek edelim. Men sizin üçin dilek etmek isleýän. Gudraty güýçli Hudaýym, asmandaky atam, sana häzirki wagt üçin minnetdarlyk bildirýän. Sana minnetdarlyk bildirýän, meni dinleýän her bir ildeşim üçin, her bir doganym üçin, her bir yakınlarım üçin dilek edýän. Gudraty güýçlim, olara kömek et. Sen bilýän her bir häzir meni dinleýän adamlaryň yürekleri senin öňünde aynada ýaly aýdyn görünýär. Sen her bir yüregiň ýagdaýyny bilýän Hudaýym. Sen bilýän adamlaryň yüregindäki dogalary päskel berýän, böktenç bolýan zatlary bilýän Hudaýym. Häziriň özünde bu adamları azad et. Olary ýigrençden azad et. Bağışlamazlıktan azad et. Yüreklerini pek et Hudaýym. Bütün ağırlarını al gudraty güýçli Hudaýym. Olara yürek temizligini ber. Goý olar dilek etmek isteklerini olara gaýtaryp ber. Köp adamlar yankı günälerin içinde yürekleri daşa öwrülip barya. Olar sana bulan imanın, sana bulan dilegin güýjüne, dileklerine jogap alýan, berilýän güýji duýup bilmeýärler. Sebäbi yürekleri günäler bilen, erwetlikler bilen daşa öwrülip barya. Gudraty güýçli Hudaýym, olaň yüreklerini temizle. Olaň yüreklerini ýene de yumşat. Hudaýym olar üçin päskel berýän ähli zatlary häziriň özünde İsa Mesihiň ady bilen aradan aýyr diýip dilek edýän. Goý seniň çağlaryň, seniň ogluň İsa Mesihe iman edýän her bir adam, her bir aýal, her bir erkek, goý öz dileklerinden, senin adın bilen edýän dileklerinden hoşallansın, şatlansın, olary jogap alıp begensin ve heşelle kalksın. Olara dileklerine päskel bilen ähli zatlary aradan aýyr diýip dilek edýän Hudaýym. Goý seniň çağlaryň, seniň gudratyňy, güýjüňi her günkü durmuşlarında duýsunlar we görsünler. Hudaýjan olara akpata ber. İsa Mesihiň ady bilen ählisine
yüreklerini pek ve arassa et, temiz et. Amin.